Öňräk näme üçin agladym? Biraz uzynrak. Eger isleseňiz diňläň, islemeseňiz geçiberiň. Günüňiz haýyrly geçsin akylym gowymy ýa gowy dilegler etjek dur Günüňiz haýyrly bereketli rysgally geçsin akylym gowymy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyzmy sag aman Söýgüliň bilen sögüşen bolsaň söýgüliň jaň atsyn Algyňy alyp bilmeýän bolsaň algydanyň bersin Onýalak şanslar kän bolanok ýöne bolsun belki bolar. Gowy akylym turduňyzmy sag aman menem turdum hudaýa şükür bu gün muň bilen ýüzüm ýuwasym tutdy. Bu tebigy däldir akylym muny kän gözüňize sokmaň gözüňize soksaňyz agyrdar habaryňyz bolsun. Günüňiz bereketli rysgally geçsin ýüzüňizi muwalka diýilýän şu gara çuňňul süýt ýuwdaňyz ine arassaja bolýar nabor bul üçli bilşiňiz ýaly. Bulam gowy zat. Öňräk näme üçin agladym? Biraz uzynrak. Eger isleseňiz diňläň, islemeseňiz geçiberiň. Elimden gelenden taratjak bolar akylym. Karoçi, her adamyň öýünde eje, kaka, dogan, jigi bolsa, bul diýmek problema bar diýmek. Her kimiň öýünde-de mesele bar. Hiç kim otdan-çöpden bu ne kirläp dur ýüzüm. Otdan-çöpden o zat edenok. Näme şo? Bitenok, dogry dälmi akylym? Seň öýüňde şu wagt problema, şu wagt däl umuman bolşy ýaly, meňem öýümde käwagtlar problemalar elbetde bolýar akylym. Şo sebäpden menem robot bolmadygym üçin, robot bolmadygym üçin ezizim, bärsi dogry ýa bir minut geçme. Bolmadygym üçin menem gynanybam bilýän, aglabam bilýän. Şon ýaly ýagdaýlar bolýar akylym. Aýdyp berip oturkam bularam gürrüň berip geçeýin, ilki ýüzüňizi žel bilen ýaňky žel bilen ýuwýaňyz, tonik bilen ýaňky ýaly süpürýäňiz, ondan muny alýaňyz. Tonik bilen süpüreniňizden soň bul aýry satylýandyr, eger eliňizde bar bolsa tonikden soň ýüzüň gözüňiziň aşagyna sürýäňiz. Şolar ýalak akylym. Onuň käwagt ýeke neme gapdalyňda kän adam bolsada özüňi ýeke duýýan wagtlaň bolýar adamçylyk zatlar. Şon ýaly ýagdaýlarda meň ýekeje sygynýan zadym bar oda Instagram we TikTok ýagny internet platformasy. Begenýän zatlarymyzy gowy zatlarymyzy görkezmäni bilýäs ýöne näme üçindir adamlar öýünde bolýan öýünde däl umuman durmuşynda bolýan negatiw zady görkezmejek bolýar gizlejek bolýar sebäbi dostdan kän duşman. Şoň üçinem adam pahyr gizlejek bolýar bolýan zatlary. Indi mende olar ýaly zat ýok aklym eliňiz meňki ýaly arassa bolsa eliňize şeýdip damdyrybam ýüzüňize çalyp bilýäňiz onam aýdaýyn. Şo sebäpden akylym men gizlememellige karar berdim. Birazajyk öýümizde problema boldy. Öýüňde bir öýde ýa ýükçi ýa-da ýük göteren bolýar. Men öýüň kiçilikden ýük göterijisi. Käwagt hawa meni güýçli görýändir Allajan maňa berýändir hemme zady ýöne käwagt menem ýadaýan ýerlerim bolýar akylym. Hakykatdan çyndan ýadaýan ýerlerim bolýar. Ynanyň käwagt şeýle bir durmuşdan, adamlardan bir hili nemeden ýadaýan soň oturýan püf diýýän Allajan şükür edýän näme şükür edýän we diýýän öz-özüme agzym urýan. Näme diýip dursuňaý diýýän. Diýen onam diýen. Siziň ýazýan zatlaryňyzy öz özümem aýnada oturyp gürleşýän men. O mesele ýok. Ýöne adam pahyr näme? Käwagt şuňa ýetýän wagtlary bolýar-da, çykyp bir käşgä her kim her zady bilse diýýän wagtlary bolýar-da adam ýöne bolmaýar. Iň nemesi Atabaý. Wow deme siziň gözüňizde. Çünki men edýän şony. Men size Atabaý eýtdi, Atabaý beýtdi diýip men edýänim üçin siz wow görýäňiz şeýlemi? Başdan aýak, başdan aýak. Indi Atabaýyň üstüne näme gonsada ony gonduryp bilmeýäňiz sebäbi men wow edip. Şeýdip men galdyranym üçin siz indi ony o hiç nemede goýup bilmeýäňiz. Düşündirip bilýänmi? Hä sorasaňyz erbet adammy diýseňiz ýok erbet adam däl. Ýöne size şuny aýdaýyn. Men Allaň bilýäni guldan gizlejek nemem ýok. Iki gezek durmuşa çykdym ikisinde-de men aýrylan aýrylasym gelýän tarap bolmadym akylym. Şony biliň. Men aýrylasym gelýän tarap bolmadym. Düşündirip bilýänmi? Şonuň üçin hiç zat görnüşi ýaly däl, hiç zat siziň pikir edişiňiz ýalak däl. Ha günüme müň şükür Allajan diýşim ýaly, men doldum, size gürrüň beresim geldi, aglasym geldi şo momentde. Agladym, hiç hem utanamogam, aýyramogam wideony, hiç näme ony aýyryp. Bir gowy söz bar, gaty gowy gördüm men şo sözi. Suw daşdan göreňde göm-gökjedir, ýöne eliňe alaňda Däl-ä. Şan ýaly käbir zatlar daşdan görmäne gowy. Käbir zatlaryň içine girseň hiç gowy däl. Şoň üçin aglasym geldi agladym akylym. Öz tanyşlarym bilişlemem jaň edip soraýar. Hemmesine jogap bolsa podpisçiklerimden beter öz tanşym bilişim kän sorady. Näme üçin agladyň näme üçin beýle boldy näme üçin eýle boldy. Aglasym geldi öý problemasy akylym. Gara şu görkezen zatlarymy gördüňiz hemme zatlary 64 60 98 88 güläşden alyp bilýäňiz. Hemme zat hemme zat gijeräge çenli işleýändirler dostawka edip habarlar bolsun akylym sizi söýýän. Näme bolsa bolsun meň ýanymda bolýanyňyzy bilýän şoň üçin şu ýürekleri size ugradýan köp sag boluň. Sag bol. Aýmelek, gel-de bajym. Sen näme meň ýerimde ýatyrsyň? Ýatyrsyň agzym ýataýyn diýdim. Janım yaptığın ha. Ağlayan ağlayan Ağlayan. Nämeden bolma? Men diýem ok atjam, men diýem ok. Abla, kamdan açtırayım. Ben, ben çıkıyorum. Men diýem ok. Tur. Tur. Günaydın Davacı. Günaydın acı. Nasılsın? İyiyim. Seni sen. Ben de iyiyim çok şükür. Tamam. Oh, ha, guratmalı olur. Kavur ya men çok. Ana gördüm kudur kudur bolýar gowy daralýan. Günaydın Pamuk. Gowmy? Saglykmy? Oğlan değil mi bana? Gijjagazynda eden bolşuny. Neden? Wideom geçmeseň bir zat aýtjak, saňa aýtjak. Köp köp minnetdarlygymy bildirýän men saňa. Laýkyňam gerek, hiç zadyň gerek däl. Mende hasaplaýan 18-19 dürli zat çykypdyr. Güneş kremler, ondan soň hemme zatlar. Reklama da bir laýk soram. Ine, bir topar zat. E, şu zadymam täze bardy bilşiňiz ýaly ine şu. Täze bardy we aňyrdan maňa jaň geldi. Şu gutardy zakaz berdi. Şony size geçirip bilenim üçin size köp köp sag boluň. Şu zatlary size ynanyp, şeýdip ynanymyzy ödäp, size video çekdirip bilýänimiz üçin köp köp sag boluň akylym. Minnetdar size Allah'dan aýtsyn. Nesip bolsa şu azalypdyr dogry ýöne ýakyn günlerde naborkisi ýakyn günlerde barar akylym. Arkaýyn boluň. Şu videom saňa sag. Evet, käbir adam ynandyrjak bolýan-da, käbir men reklama edemok, halkyň özi edýär. Meselem, men haçandan bäri sarma iýip reklama edenimi gördüňizmi? Zaten gutardy. E diýjek bolýanym bara kekşe diýene öz-özi edýär. Meselem, şuny näme köp edemok. Şonda da gör biri oňa oňa aýtdy, ol oňa aýtdy. Sykyp doýup bilemok, dogrusyny aýtsak. Hiç-de zyýany ýok. Iýse gowy diýip öwüp bilemok. Ýöne onda da adamlar gör bir-birine aýdyp aýdyp alýarlar şony. Onda şo näme bolýar? Harydyň gowulygy bolýar. Şo harydyň peýda edendir-de adamlar şeý bir-birine habar berýär. Düşünip bilýärmi? Sag boluň size. Ay genje. Daş dawajy iýesim gelip durdy da. İyi de var. Sen şey Saçyňy ýuwduňmy Aýmelek? Gidýäňmi bu gün gaý? Bu gün gidýäňmi Aýmelek? Gidýäňmi bu gün? Sag aman. O kakam da gel, ertirem gideceğiz. Nereye gideceğim sizin bir yurdunu mu yedin Bilemem. Gel. Gör nädip saklaýaň. Bize-de öňräk neme diýip ýazypdyrlar. Siz iliň öýi diýip, o taýsyny çyzdyňyz, bu taýsyny çyzdyňyz diýip ýazypdyrlar. Indi şo taýda zat kesdik. Zaten o taýsy zat kesilýän ýer. Ine görkezeýin. Ana genjam. Görke görkezdik ana şo taýsy. Ha, öň kesilýän ýer o taýsy. Onda çyzyk zat ýok. Biz ýaly öýi arassa saklaýan, biz ýaly öýi neme edýän ýok. Ondan biz gidemizde, gyz tabşyramyzda bärsini. Ahy bacım ey biz gelemizde bulan habar yok ha hiç zatdan. Biz gidemizde biz be, gidemizde şey nähili alan bolsaň şony ýaly tabşyrylýar bärde. Naprimер, 1 milyon 200 ýa 200 manat de neme berýän bolsaň, arenda berýän bolsaň, 400 manat senden depozit alyp galýarlar. Ştop çykaňda bir ýerini döwüp bir zat etden bolsaň, Gelemizden yani doğru iyi. 2 aý depozit, 1 aý kira berýärler, alyp galýarlar. Naprimер, 200 manat bolsa, öýüň neme arendasy sen 600 manat berýän, 2 sany depozit ýaňky bir ýerini döwen bolsaň töle diýýärler. 200 manadam birden em, Zady öýüň arendasyny tölemän gaçyp gitseň diýip bir ýene-de şeýdip üç sanak neme alýarlar senden. Biz gelemizde dagy şulaň içini göräýdä. Men o wagt Türkmenistandadym. Genje näçe adam bolup work etdiňiz Genje? Näçe adam bolup work etdiňiz? Dört adam bolup work etdiler bäsini. Matja ýag bolup gitdi biz ev sahibinden diýip bilmedik. Şeýleje geýindim şu gün. Şeýle. Soňky döwür üns berýärin bir zada men ne elime sagat ne şkalamy braslet ne spoçka zat dakýan. Dakasym gelenok soňky döwür bilemok näme üçin bir hilek jynym düşüpdirmi aňrym alanogmy bilemok umuman gepiň gysga ýeri. Dakasym gelenok. Şu balak ýadyma düşdüm. Şuny şeýleje görkezeýin. Gat-gat balak, gaty owadan durýar üstüňde-de. Men smolyny aldym, ýöne maňa smolam uly bolýar. Sebäbi ine şeýleräk görkezeýin. Gaty uly bolýar maňa, ýöne bolşuna görä geýdim. Men horlandym akylym. Onnoňam bul o zat näme şo Iň kiçisi smally, smalldan ýokarsy başlaýar, bizde satylýar. Üç-dört sanam reňki bar, görket diýseňizem häzir görkezeris biz işe. Jewrige gelýär, hä? Jewrige gelýär, nemelerini aldy. Hawa, hiç kökejigini aldy wajy. O taýda lokum mokum bar, olaram alyşdyr wajy. Ne? Granisasyny döwdi-de. Näme diýdiň? Ben, ben gittiğimde benden habersiz bir şey kullanmayalım. Senden habersiz bir şey kullanmayalım. Odana girmeyelim yani. Evet. Tamam anlaşıldı. Anlaşyldy. Al. Gallar gaýrym hany. Hadi. Anne bir şey söyleyeceğim. Video çek. E, e, ben var ya dün geçen gün vloglara çat kapı gelir aklına oturdum. Ha, şöyle çat kapı ettim ara. Dünk boldy. Şöyle dedim de kellem çıkırdı da. Şu içdi bar ha, şu içimiz bilen çagyrmadyk toýa gelýär üç jora. Çagyrmadyk toýa gelýär üç jora. Aý menem sypgyny berdi. Munaý näçe bu wagt aýtda her açylyş etde sende bazar. Olar çekdi, olar çekdi, olar çekdi. Büyük buluşma. Büyük buluşma. Ya büyük buluşma gerçekleşiyor. Öpüşecek ya. Bu ne ya? Hep devam edecek ya. Merhaba Bülent Bey nasılsınız? Merhaba, Bir çok tatile şıksınız. gidiyor musunuz? İnşallah ama öbürkü olmuyor. Haberin olsun. Yok yok. Waiter täzeden. Kän adam sorady ha. Ana. Hajy daşarda gurýar nemesini. Daşar. Ha, daşar gurýarlar. Wajy aldy goşjagazlaň peseltde wajy öz sesimizi özümize ýetip peseldiňde. Ýokarda hemme zat 50% skidka. At, peseldi akylym. Peseltdiňmi? Al ýükleň. Haýsy güni? Hawa, şuny 200-den 100 lira düşýär. Leon özem. Tomus gyş geýip bolýar. Adamlar gelip halta halta alyp gidýär akalym şony çykyp otarýar. Ýene bular bana. 100 liradan. Alan abla. Meselem şu takym 300 liradan Nura 150 düşýär takym bilen bilene. Takymy 150 lira. Leon, Leon. Bu da 300-den gön 150 düşýär. Kän zat bar, bu näme? Şu goljak. 195 indirim fiyatı. 195-e düşýär göni. Näme görseňiz 50% skidka kylym. Gelip alyň şeýdip. Ha, buram jeans şort soradylar. Barmy ine janet? Şurada. Az kaldı ama. Şurası şu kadarcık. Şunu başka bitti. Hmm. Şunu şuraya kadar bu. Göni 640 dan ýarty. Indi bular bar. Şular näçä düşýär enejan apa? 105 TL. 210'dan 105 105 TL. TL düşýär. Yarım kol, sıfır kol. Kän adama. Häzir göreris bunu. 150 TL. 150 lira ana şu 300'den elini. 150. Serediň adamlar kän gelýär. Şonuň üçin biz görkezip bilemzok köp zatlary. Ne çaga pijamalaram skidkada. Şu 150 lira düşýär 300-den. Ana. Ana çaga sıcaklar var tomusky. Bulam 300-den göni 150 düşýär. Ondan soň hemme zat garaz. Zara. Näçemiş? 290-dan ýarty bahasyny hasaplaň. Görýän bahalaryňyz däl, ýarty bahasy. Şeýle bir kän zat bar magazynyň içinde, hä. Prosta özüňiz gelip görmeseňiz kyn bolýar. Şular ýaly köýnekler bar, tulumlar bar. O, ah, hak sabyr. Oglan sportiwkalar bar, oglan maýkalar bar. Bularyň hemmesi skidkada. Ine, şularyň hemme zat skidkada. Göni 150% oglanlar. Size degişli naprimýer şuň bahasy 390 bolsa, göni ýarty bahasyna düşýär. Şu switer 100 näçä düşýär. Şoň üçin gelip alyň. Soň tapylmaýar. Naprimýer şuň bahasy 1000 lira, göni 500-e düşýär. Takym özi mine. 500 lira düşýär. Gaty mugt. Serediň kän adam gelip alýar. Ondan soň şu jinsler 545 göni ýarty bahasy bolýar. Alyň arkaly.